Bugün biz Halife Bakşy Türkmenistan'dan silanyan ulu halifası Enverdi Vecdaniň ýurduna geldik, ocağına geldik. Halifan kişilikten taşuwatlamaçyly ýaşaýyşyna ikilenji bölegi dörediciligine bagşlanar. Men 1347-nji ýyl violon diýen sady elme aldım. Ustad Mehmed Rıza Mehmedi diýe welayet dogurlarymyzdan biri okuýar. 1357-nji ýyla çelim men welayet musigiini işleýärdim. Ondan meýlek ondan eňelap bolanda soram, ondan Türkmen aýdym sady boldum. Gyjak aldım, soram dutar aldım. 1359-njy ýyly men elme bir aldım. Ondan ýuwaş oglanlara not beren dutary öwretmene durdum. Emma men beýnelmilli not beren ýatdym öňçek, pençihat tamilliye. O birime oglanlara agyr boldy. Oňam muny ýaňy täzelikde bir näçilikde hurufi nota geçirdim. Bir beter ansat boldy ýani, beter ansat. Özüm de 1332-nji ýyl Kummet şäherine dünýä indim. Enem atam heýwara men teşwik etdiler. Yani çyndan dogrudan şulan arkasy bilen menden aýdym sada ihlas tapdym. Awallar men kiçikligimden, 3-4 ýaşymdan men aýdym hiňelenen ýörerdim. Şondan ihlasym bar, kulak dogry. Ondan men biziň aňrymyzda bir saz bar. Men öz kakam heýwara uly tütükçümüşdik. Yani öz döwrüne oňanyp tütük çalýan ýokmuşdyk. Garajymyz görünmer ýa-da ogly ýa-da ony göz ally diýdi. 33 ýaşyna aýrylypdyr. Babama hacıgıcı diýe heýwara uly bir gowa adamdan birdi. Bir de kän mähbet etdi. Kimleri ustad tutundyňyz ýa-da radioň usulen öwrendiňizmi? Kulak asyp öwrendiňizmi? Şulatlarda aýdasan. İlkinji halifam Mehmed Rıza Mehmedi. Violonla bir sadyky sadyň ýol başçy rehberi diýsen boljak. Men şu klasa gidip dutargaja öwrenmedim ki. Ýöne her kim dutargaja çalsa men halifam. Aýdym aýsa men halifam. Barıp gözläp şolardan çalyp duha alýadym. Aýdyp duha aýdymlardan alýadym. O zaman Gadak Pan Fakir bardy, Allah rahmet etsin. Nazarly Mehşubi bardy. Hoca Bakşy bardy, başga başly uly başlylar bardy. Kän şolardan haýyrlandyk. Ondan sonra bir ilkinji men Ay Gaffar Jergeri, Allah rahmet etsin, ýanyna gyjak çalyp başladım. Ondan sonra sen bir tobar şagirt bilen bolupdyr. Şolardan da bir at tutasan kimler ýetişdirdiň? Ansamblyla ilkinji ýol başçymyz Agay Recep Rabuşydy. Ondan sonra Agay Doktor Mecit Teke boldy, biziň ýol başçymyz boldy. Gyjakda näçe şagirdim bar? Ýusuf Diýbaý, Ahmet Diýbaý, Wekil Ýemreli, Allah rahmet etsin, Kaka Vecdani, İsmail Gojagy ahyrky şagirdim de o wagtda. Bagşy şagirdlerimden Mensur Hojassa Fakir diýe, Allah rahmet etsin. Ahmet Muğimi diýe aýdymda men o şagirdim. Muhat Ýolma diýe başga şagirdlerim. Klasikde men elimden çykarla Baýyl Teke ilkinji klasikden çykdy. 1352-nji 3-nji ýylda men 2 däne aýdym baýla berdim. Gurbangally Ahunbaryň goşuna Lälik diýe, ondan sonra Jerenim diýe Gurbangally Ahunbaryň goşusuna öz döreden sadım. Ondan sonra ýyllarym maraly diýe, Dildarym diýe 1353-nji ýylda şunu radio berdik biz, akydip. Yani ilkinji 1353-nji ýylda men musigi klasiki ştada paýguzary etdim. Başga ýurtlara, ülkelere de gittin, festivallara. Men uly giden ýerlerimin ilkinji Amerika gitdim. Washingtonna bir 20 gün borluk şotada çykyş etdik. 16 keşfer gelipdi. Ýanynda da öz şagirdim Ýusuf Diýbaýdy. Italiýada bername ijra etdik. Suisse bername ijra etdik. Fransada da bername ijra etdik. Şo wagtly konsert berdik. Şeýhen döretçi bolsaň näme abdalla gerek bolýar şoňa? Näme duýguly gerek bolýar? İlkinji bir his diýen bir zat bardy. Şol oglanyň bir gowy his bolmaly. Adam saz döretçek bolsa, eberini şol özüni şu duýgusyna kän konuşmaly. His bermeli öz çalanna. Bir gün şuň eline saz alyp 5 tane 10 tane saz aýdym öwrenip, ondan sonra men saz öğretjen ýok. Ola sen bir saz öğretmeli hiç aýdyma saz meňdemesin. Oňa tejribe kän gerek. Fikretden 100 tane aýdym saz döredendirin.
Yöne bir yaşa iş veren bir nima kıyın 50 yılın içinde bana az şu. Men 200 tane de öğretmedim. Ona men bir 2 tane dutar öğrettim. Kiçi vecdan tar, ulu vecdan tar deyip. Kiçi vecdan tar sesi inçe qıcağın yerini işleye. Ulu vecdan tar 2 oktav diye. Yani 2 dutarın yerini işleye. Yoğun ses, inçe ses. Bununla Tehran'a 6 ayda inişmiş septi cahaniyettirdim. Ondan sonra noti men 1359 yıllarda men iniştim. Dutar alıp Arad Murat Arlıhi'den bir dutar aldım. Noti verilmelerini yazdım. Kitabı evvelini amuzuştan düşüneyim. Emme kan neticeli bilmedim. Birimi oğulları ağır varlı. Ohan bunu notu hurufiye geçirdim. İyi rahatçak ben kitabı çap ettim. Kitap violona vurdum. Bir tane kitap vurdum. Kızağa dutara kitabı evveliye, kitabı dovum diye. Evvel kitabı sadece aydınları vurdum. İkinci ulu saatleri vurdum. Bizim oğullarımız, ulu halifelerimiz var. Atütçekke. Ulu halifelerimiz var. Yönü şula ilm veren kəm bir örcüde 1, 2, 5, 6, 7, 10, 12 deymen diyen. Şu notun adını tutan da diyen. Açıkladım. Hem de pudoklarda ilme barıp durmalı. İlmileştirmeli. Elimden açmalı. Doğru. Köşkler ettin yaşlı halife. Indi bir soru var. İsteriyor sahin baş tutanı yatan yer yaktı. Allah rahmet etsin. Ben doğanım yanıktır. Şu da ir aramızdan geçti. Sen bilen yakinen işleşiyatı. Şu barasında da bir kıyıskarak maglumat veratan. İsteriyor sahi deyip at verip açtı. Bundan Tehran'a Hacı Şirvani diye doğanı, küçük doğanı. Mın bile birlikte Hacı geliyordum. Bundan barıp Tehran'a tamam haritlerini, rahatlarını öğrenim ettir, kasetlerini rahatlarını. Sonra da 5 tane kaset ben KK verdim. Şunu ittifan Porfuruş'tan kaset bollu. İlkinci kişi Türkmen'in diyen aydımlamadım da ki o ne aslında şu tep bir valyadılar kaseti. Tehran'a, Danışka Tehran'ın önüne velayet dalyadı, Türkmen dalyadı, velayet de satyadı, Türkmen de satyadı şu aydım. Yani bir Porfuruş'ların ne var? İran'da bollu. Çıkaranlıda 40 yıl oldu mu şu? O 40 yıl bollu. Hani gören 40 yıldan geçti. 57. yıl ben şunu başlatıp çıkardım.